Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Ýa-ni ýakina Birleşen Milletler Guramasynyň Ilim, Bilim we Medeniýet boýunça edarasy UNESCO Merkezi ýurtlaryna käbir medeni gymmatlyklary, amaly haşamsyny götüren baglanyşly käbir döredijlik işlerini we däpleri adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdi. Olaryň hataryna türkmenleriň ahal teke atçylyk sunugaty we atlary bedemek däpleri, gyrgyzlaryň eleçegi, özbekleriň keramikasyny goty we täjikleriň atlas we adras matalaryny dokumak däpleri bar. Ozalky ýyllarda hem bu ýurtlarda giň meşgullygy eýe bolan amaly haşam sunugatyna degişlik köp sany eserler we däpler halkara ikrarnamalara munasip bolupdy. Dünýä türkmenleriniň nowatdaky sany merkezi ýurtlaryna käbir maddi däl medeni gymmatlyklaryň UNESCO sanawyna girdilmegine bagşlanýar. Gepleşigimizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Halyk gatnaşýar. Hudaýberde dekabrın 1-nji hepdesinde Birleşen Milletler Guramasynyň Ilim, Bilim we Medeniýet boýunça edarasy Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Gyrgyzstanyň we Täjikistanyň 4 sany maddi däl medeni gymmatlygy özüniň möhüm sanawyna girdi. Giriş bölüminde de belleşimiz ýaly türkmenleriň atçylyk däpleri, özbekleriň keramikasyny goty, gyrgyzlaryň eleçegi aýarlaryň başgaby, täjikleriň atlas we adras dokumaçylygy adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna goşuldy. Bu täzelik sewit ýurtlarynyň medeniýetiniň halkara derejesine ikrar edilmegi babatyna ne derecede möhüm bolup durýar? Ören gymmatly maglumat şoňlan birlikde de ören gymmatly sebäbi biziň medeniýetimizde şu Merkezi Aziýa halklarynyň medeniýetine öň bir hili garalýardy. Meselem Paça Russiýasy Orta Aziýany basyp alanyna ol döwürler Orta Aziýa diýilýärdi. Şonu yerli milleti halatlylar diýdiler. Halatly, ýagny egini halatly, ýagny egini donlular diýdiler. Şol donu bir hili nähilidir bir kemsedici alamat bilen aýdýardylar. Inni şol milli däpler, şol milli düzgünler bütün dünýä medeniýetiniň sanawyna girdilýär. Bunyň özü şol milleti ikrar etmek, şol milletiň medeniýetini dünýä derejesinde öňe çykarmak hem şoňa bir sarpa bolmak ýagdaýlary bar. Muň özü elbetde gaty gowy. Sebäbi biz ýaňy ýakynna da meselem 90-njy ýyllarda da türkmen halky ýa pagtaçydy ýa-da nevitçidi. Otada dokmaçym ýokdy, atşynasam ýokdy, beýleki hünärlerim ýokdy, olar agzalmaýardy. Inni nähilem bolsa şu uly medeniýete, şu gadymy medeniýete ünsürliýär. Ol dünýä derejesinde ýokary göterilýär. Dünýä medeniýetine goşulýar şu zatlar. Şoň üçin munyň gadyr gymmaty ören ýokary diýip hasap edýän. Türkmen bedewleriniň 3000 ýyllyk geçmişiniň bardygy aýdylýar. Umuman tarih çeşmeleri we arheolog tapyndylara görä atlar insan oğul tarapyndan käbir çeşmelerde aýdylmana görä 6000 ýyl mundan odol, beýlek çeşmelerde aýdylmana görä 3500 ýyl çemeti mundan odol eldekileşdirilipdir. Ahal tek atlary tutuş ýer şaryny giň meşgullygy eýe bolup käbir çeşmelerde onuň massagetleriň atlarynyň dörenligi aýdylýar. Ýazyjy hökmünde ahal teke bedewleriniň döreýüşi geçmişi barada sizde nähil maglumatlar bar? Umuman at meselesini alsak, şol at bir adamyň ýoldaşy, atdyr ýigidiň ýoldaşy diýip görül desany aýdylýar. Edil şolar ýaly hakykatdan hem at adamyň ýoldaşy, ol gadym eýýämden bäri bar. Megerem adamzat beýleki haýwanlary eldeki edenlerini, medeniýetleşdirenlerini gaty ir zamandan ata ünsürendir diýip pikir edýän. Ýöne takyk aýdylanyna, ýagny bu ýerde ahal teke atlary diýilýär. Onu elbetde bu aýratyn atyň bir aýratyn görnüşi, bu aýratyn seretmek gerek bi ilki döwürlerden bäri bar. Şol barlygyny türkmen halk dörejiligi, ýagny ýazyp düşmedik edebiýat tasdiklap gelýär. Enşeme at bilen baglanyşykly enşeme nakyllar bar, enşeme matallar bar. Şoň bilen birlikde at bilen baglanyşykly riwayatlar bar. Bir giden uly tarih, bir adamzadyň ýoldaşy, adamzady ganyt terkelen jandar ol, edil şol Gorkut atada aýdylşy ýaly. Ata näme diýsen, nähili özüňe golay tutsaň, ol şonunam bir golay zat. Hakykatdan hem at medeniýeti, at sivilizasiýasy biziň milletimiziň arasynda gaty ýerki döwürden bäri bar, ýagny şu Türkmenistanyň häzirki çägine adamzadyň ýaşaýyş etapynyň başlanan döwründen
üçin gaýdýandyr diýip pikir edýän, sebäbi onu tasdiklayan bir näçe arkeolog tapındylarym bar. Şoň üçin at Türkmen halkynyň durmuşynyň, maddi durmuşynyň aýrylmaz bir bölegi. Şoň bilen birlikde şu Türkmenistanyň çäginden geçkiden meselem İtalyan seýahatçysy Marco Polo geçenne ol asman atlary diýip aýdýar. Ýagny asman atlary ol ganatly atlar bolýar. Ine şolar ýaly seýahatçylar aýdypdyr. Şoň bilen birlikde Göregli eposunda da bar, her ýanynda goşa ganat diýe. Ganat kakyp parlanır sen. Şol ata ganat berýärler. Ýagny at aslında ol bir ganatly at aslında ruwayat ol mifiki jandar. Beýleki bir tarapdan maddi tarapdan seredende at adama ganat berýär. Hamana adam ganatlanan ýaly bolýar. Onu şol geçen seýahatçylar aýdypdyrlar. Şoň bilen birlikde soňky seýahatçylar bar. Meselem Jenningson diýip İnglis seýahatçysy bar. Ol üst ýurdun edil alkymyna sargam şu kölüniň gelip urup duran döwri seýahat edipdir. Şonu da atlar barada, türkmeniň gawyny barada, ekinleri barada ören gowy maglumatlar bar. Garaz bizim ýurdumyzdan geçen adamlar, bizim toprağımyza ayak basan adamlar şu ýerde östürilip ýetişdirilen atlara diýsen gowunyp durlar. Bunda ýerde atlar babatyna iki söz ulanylýar, çalşyrylyp ulanylýar. Käýerlerde at diýär, käwagt bedew diýär. Şu iki söz nähil tapawutlanýar? Dil çökmüni şu barada nähil maglumatlar paýlaşyp bilersiňiz? At elbetde ol türkmen diliniň bir bölegi, onuň manysy düşünükli, sebäbi münülýän at esasan münülýän atlar göz öňüne tutulýar. Bedew diýilende ol beduin, ýagny çöldäki, ýagny beduin çöl. Arap sözü ol, Arap dilinden giren adalga. Araplarda atyň kulty ören ýokary. Araplar at münüllerine gamçy ulanmaýarlar. Araplar ata gamçy çalmaýarlar. Ýöne türkmeniň elinde gamçy bar. Onsoň şoň üçin olar ingow atlara bedew atlary, ýagny şol beduinleriň aty ýaly diýip aýdýarlar. Elbetde muny beýle bir derece hökmünde ulanmasaňam bolar. Sebäbi bizim atlarymyz aýratyn. Ýene de bir bellemeli zat bar şu ýerde aýdasym gelýän berdi kirbaby soňky ýatlamalarının birine ýazdy. Şol atlar hakykatdan hem ahal teke sebitlerine ösüp ýetişýär diýe. Egerde ahal sebitindäki atlary tejene getirseň, tejenden hem has gündogoro geçirseň olar öz şeklini yitirýär diýe. Derew garny salmak bilen bolýar diýe. Olar bir hili ýarsýar diýe. At hakykatdan hem şol ahalda, şol ahalyň tebigatyna, ahalyň tebigi şertlerine gowy ýetişýän bolmaly. Oň üstüne de ahalla seýisçilik, aty seýislemek sunuwaty ören ýokary bir gadym zamandan gelýär. Şonuň üçin hem ol ýerde at seýislemäge aýratyn ähmiýet berýärler, aýratyn üns berýärler. At etmeň bir näçe ýollary bar. Bu hakda gowy naklym döredilipdir. At edýänçe eýesi it bolar diýe. Meselem atyň boynuny uzatmak üçin aýratyn şert bar. Ya da at öz agrymyny artdyrsa, ony suwa salýarlar, ýaplara, şuňal kanala salmak bilen şu suwda ýüzdirip şonuň agrymyny aýyrdyarlar. Atyň özüni şonuň artykmyş agrymyny aýyrdyarlar. Garaz ahally ýetişdirilýän atlar aýratyn bir sunwat, aýratyn bir mekdep bol. Şoň üçin hem ahal atlaryna bedew at diýmek ýa bedewin at diýmek men pikirimçe beýle bir gelişenok. Ol hakykatdan hem ol ahal sebitiniň aty. Ol hakykatdan hem türkmen aty. Yeni bir gyzykly sorak özüni çekýär. Hudaýberda ün sörüp içgin sinesi Kyrgyzlaryň we täjikleriň halkara sanyna girdilen eserleri dokuma senaгаty tekstil bilen baglanşykly. Özbekleriň halkara derejesine ikrar edilen ammaly haşam eseri keramika, daş toprak bilen baglanşykly bolsa gerek. Türkmenleriň bolsa bedewat bilen baglanşykly. Kyrgyzlar we täjikler Hytaýa ýüplügün gelip çykan ýerine has ýakyn diýsek, özbekler bolsa Merkez Aziýada has ir şäherleşen urbanizasiýany, has ir başdan geçiren millet hökmüni tanalýan
ýa belki şol ýagdaýlar keramika ýalysyny otun ösmegine goşandyr diýip çaklama ýöretsek, türkmenleriň bede watynyň ikrar edilmegini, türkmenleriň ýaşaýyş medeniyetiniň haýsy urlary bilen baglanşdyrmak bolar? Elbette maldarçylyk bilen baglanşdyrmaly bolar. Sebäbi türkmeniň aglawa bölegi, köp bölegi elbette tutuş millet däl, ýöne köp bölegi maldarçylyk bilen baglanşykly bolupdyr. Şoň bilen birlikde de türkmeniň maly, ähli maly hereket edýän mallar, ýagny ýöreýän mallary türkmenler öňe süripdirler. Türkmenler şol mallary saklapdyrlar. Meselem goýun hereket edýär. Ol bir gecede bir näçe kilometr aralygy geçip bilýär. At, eşek bolsun, düýe bolsun, gara şol herekete laýyk gelýän mallary ileri tutupdyrlar. Sebäbi şol çarwaçylyk düzgüni göçüp gonmak bilen, başga bir suwly ýerlere, otly ýerlere aşmak bilen baglanyşykly. Şoň üçin hem olar şol hereket edýän mallary ileri tutupdyrlar. Taryhy taýdan at şolaryň arasynda aýratyn saýlanýan bir jandar, ýöne bir bellemeli zat bar. Käbir gurrun edýärler, meselem gadaklarda ýabynyň etini ýýärler. Onsoň türkmenler at etini ýen oklar, türkmenler şeýle bir agyr nakyl bar. At eti ataň eti diýär. Ýöne türkmenne at bar, soňam ýaby bar, ýaby. Ýaby iş maly. İkisiniň göräýmäge sypatan bir ýaly tohumam bir özü kategoriýa bir-birine. Ýöne ýaby atdan düýpli tapawutlanýar. At bilen ýabynyň aralygyna alaşa bar. Alaşat. Ýaby bilen atdan dören nesile alaşa diýerler. Ol aýrypladymda meselem artygyň alaşasy diýip adally artygyň alaşasy. Alaşa at bolanyny onu ol heme minme üçin bolýar, hem iş maly bolýar. Ýöne çapylýan atlar, ahal teke atlary olar iş maly däl. Olar minme üçin, çapma üçin, hereket üçin. Şoň üçin hem atlarym biziň aramyzda bölünýär. Oňdaşyndan ýene-de ýomut atlar diýip bir aýratyn tohum bar, gunwatarda. Onsoň başoğuz etraplarına östürüp yetiştirilýän atlar var. Şoň bilen marda lewapdaky atlar var. Şol atlarym belli bir derejede öz aralaryna tapawutlanýar diýerler. Ine atyň türkmeniň arasynda ýörgünli bolmagynyň iň esas sebäplerinden biri maldarçylyk hem göçüp gonmak bilen baglanyşykly bolsa gerek. Kırgızstandan eleçek başgawy, özbekleriň keramikasyny gotup Täjikistanyň Atlas hemde Adras dokmaçylygy barada başga nähili möhüm maglumatlar bilinmeli siziň pikiriňiz şonda? Ne bir yerde bir aýtmaly zat bar da, şol meselem eleçek. Ol ýöne şeýle sebädäýsen bize ýaty bolup görünýär. Kırgızlardaky ýöne onuň türkmenler bilen berk baglanyşygy bar. Ýagny türkmenler şol medeniyet bilen baglanyşykly. Meselem eleçek. Ol lewap ýakasynda ýaşaýan türkmenlerde leçek bar. Leçek diýerler. Harpy ýok başdaky. Leçek diýerler. Onuň ýokardaky başgawy ýok. Ýöne leçek giydirmek bar. Ýagny durmuşa çykyp ilkinji çagasy bolan aýala leçek dakýarlar. Ýagny leçek giydirýärler. Onu bir kiçijik bayram hökmünde de bellýärler. Leçek diýerler. Ine görýäňizmi? Ol biz bilen baglanyşykly, sebäbi türkmenler ir zamanna häzirki Kırgızstanyň merkezi oblastda bolan şu jülgesi var. Şol ýerde Ordu diýip gadymy şäher bolupdyr. Şol şäherde de türkmenler ýaşapdyrlar. Muny mukaddesi diýip Arap alymy Aýdýa Arap alymynyň ýazgylaryna bar. Ordudan türkmenler has baýapdyrlar. Olaryň maly köp bolupdyr. Şondan soň Ordu şäherine sygman olar göçüp gaýdypdyrlar. Ahyrynda häzirki Garaguma gelipdirler. Elbette şoň bilen birlikde özleri bilen Kırgızlaryň bir näçe gadymy medeniýetini getiripdirler. Şoň bilen birlikde keramikada ol bizde şu güne çenli ulanýan zat, elbette özöklerde aktiv ulanýar, hem gowy ulanýar. Şoň bilen birlikde aýratyn gowy bedeglerim bar özökleriň. Bir de bize ýat medeniýet däl. Ýagny bizim gadymy medeniýetimiziň bir bölegi, bir beýleki bir görnüşi. Ya da olmasa bizim medeniýetimiziň düýbi. Şol özöklerdäki häzirki tarif edilýän keramika bolmaly. Atlas matada şeýle, sebäbi ýüpekçilik bizde de bar. Ýüpek çekmek diýerler, ýagny pile, gurçuk pile sarap bolandan soň şol pileni gazanyna gaýnadyp şonun ýüpek çekýärler, ýüpek taralýarlar. Elbette gönüden göni atlas mata dokumak
ýa-da aslar dokumak ýok ýöne şol görnüşde dokapdyrlar. Biz özümizi aýratyn millet hökmüne ikrar edenimizden soň, aýratyn ýurt bolanymızdan soň biz öz medeniýetimizi dünýä derejesine çykaryp bildik. Dünýäde şunun bir aýratyn medeniýetdigini, aýratyn sungatdygyny ikrar etdi.